Salam mehriban adamları, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştırýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly hepdäniň täzelikleriniň şu sany. Türkmenistanyň prezidenti Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretaryny kabul etdi. Türkmenistana Türkmen bedewiniň milli bayramy bellenildi. Aşgabatda halkara sowda we hyzmatlar sergi ýarmarkasy geçirildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Germaniýanyň prezidenti bilen telefon arkaly söhbetleşip geçirdi. Turkmenistan Airlines aviakompaniýasy 2-nji maýdan başlap Moskwa uçuşlar gaýtadan dikildi. Türkmen hakkeýçileri 3-nji diwizionyň dünýä çempionatyna gümüş medal gazandy we beýlek habarlar. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen bedewiniň milli bayramynyň çäklerine ýurduň ähli tebitleriniň we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň adyndan 8 tany ahal-teke bedew sowgat berildi. Döwlet başçysyna ahal welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan Arkaç, Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan Gazal, Daşoğuz welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan Diyar, Lewap welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan Günüş, Mary welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan Pelwan, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň adyndan Anamly, Arkadaş şäheriniň atşynaslarynyň adyndan Parahat adly bedewler sowgat berildi. Şeýle hem döwlet başçysyna harby we hukuk goraýjy edaralarynyň adyndan Watançy adly bedew sowgat berildi. 26 aprelde Arkadaş şäherindäki Awa Annaýew adına Halkara Atçylyk Akademiýasyna prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna ýylyň iň owadan ahal-teke bedew adly halkara gözellik bäsleşiginiň ýeňjitini sylaklamak dabarasy boldy. Bäsleşigiň jemleýiji tapgyryna dürli renkli 10 sany saýlama ahal-teke bedew çykdy we 2020-nji ýylda doglan Meloş adly Melaat ýeňji boldy. Ýeňji bolan bedewiň seýsine Türkmenistanyň prezidentiniň baş baýragy, Toyota Camry kysymly awtologyň açary, göçme kubok hemde diploma uşurly. Şeýle hem şol gün Awa Annaýew adına Halkara Atçylyk Akademiýasyna ahal-teke atlarynyň gözelligini çeper beýan etmek boýunça dörejjilik bäsleşiginiň ýeňjilerini sylaklamak dabarasy boldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyndan bayraklar, hal eseri, at şaýtep toplumy, nakkaşlyk eseri, heykel eseri, neşir işi we video şekilýaly 6 gur boýunça gowşurly. Ýeňjiler ahal-teke atlarynyň medeniýetine we sunugatyna bagyşlanan ajaýyp işler üçin sylaklanar. 27 aprelde Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Arkadaş şäherine Taýçana gatly binanyň we durky täzelenen ahal-teke atlar şaýolunyň açylyş dabarasy boldy. Binanyň öňündäki meýdançada Türkmen toýuna mahsus bayramçylyk ýagdaý emele geldi. Medeniýet we sunugat ustatlary aýdym sazly çykyşlary ýerine ýetirdiler. Dabaranyň ahyryna parahatçylygyň we awadançylygyň nyşany bolan durly renkli howa şarlary asmana uçuruldy. 27 aprelde Türkmenistana Türkmen bedewiniň milli bayramy belenildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow halkara ahal-teke atçylyk sport toplumuna Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli ýaýwanlanýan bayramçylyk dabaralaryna gatnaşdy. Döwlet başçysyny ilki bilen bu ýerde milli atçylyk däplerine bagşlanan sergi bilen tanışdy. Soňra bayramçylyk at çapyşyklaryna orun berildi. Onda Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyna bedirgen atly at münasip boldy. Çäranyň ahyryna ýeňjiler sylaklamak dabarasy geçirildi we döwlet başçysyna Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli haly sowgat berildi. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli bayramçylyk at çapyşygynyň geçirilýän pursatlaryna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Manaka knyazlygynyň şahzadasynyň genişçisi, parahatçylyk we sport guramasynyň prezidenti we esaslanyrjysy Joel Buzuny kabul etdi. Duşukda sport ulgamyna hyzmatdaşlygy giňeltmek mümkinçilikleri şolsany Türkmenistanyň wekiliýetiniň Manaka ýakyna amala aşyran saparynyň netijeleri aralanyp maslahatlaşyldy. Taraplar geçirilen gepleşikleriň netijeleriniň iki tarap baýyn gatnaşyklary täze mazmun bilen baýlaşdyrmaga ýardam etjekdigini anam bildirdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ýaponiýadaky adatdan daşary we dowluk tiyarly ilçisi Atadurdy Bayramow şol bir wagtda Türkmenistanyň Täze Zelandiýadaky adatdan daşary we dowluk tiyarly ilçisi wezipesine bellemek hakynda permana gol çekdi. Döwlet başçysynyň ýene bir permany bilen Türkmenistanyň Türkiýadaky adatdan daşary we dowluk tiyarly ilçisi Mekan Ýşaňuliýew şol bir wagtda Tunisdaky adatdan daşary we dowluk tiyarly ilçisi wezipesine bellenildi.
28-29 aprelda Arqadağ şäherine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyn durnukly ösüş boýunça ministrler derejesindäki birinji forum geçirildi. Bu çäre ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriniň halkara guramalarynyň ýokary derejeli wekilleri şeýle hem Türkmenistana akkreditlerlenen diplomatik wekilhanalarynyň ýurdun degişli ministrlikleriniň wekilleri gatnaşdylar. Forumyň maksady durnukly ösüş maksatlary boýunça 2030-njy ýyla çenli gün tertibini durmuşa geçirmek ugrunda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerine hyzmatdaşlygy güýçlendirmekden ibaratdyr. Forumyň dowamyna özara hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugrulary ketgitlenildi we bu hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagyň meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. Forumyň çäklerine iki tarapdaýyn duşuşuklaryň bir näçesi geçirildi. 28 aprelda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Asat Mejidhany, Eran Islam Respublikasynyň vitse-prezidenti, Meýilleşdiriş we büdjet guramasynyň başlygy Seyit Hamid Pur Muhammedini, Qazaqstan Respublikasynyň premier ministriniň ornmasary, hökümet diwanynyň ýolbaşçysy Galimjan Koşubayew, Özbekistan Respublikasynyň premier ministriniň ornmasary Açylbay Ramatow hemde Pakistan Islam Respublikasynyň meýilleşdiriş, ösüş we ýürüýte başlanýyşlar boýunça federal ministri Ahsan Iqbaly kabul etdi. Duşuşuklaryň dowamyny özara hyzmatdaşlygyň meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. 28 aprelda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Taňryguly Ataxaliýewiň hemde welaýetleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun oba hojalyk toplumyna alınıp berilýän işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Döwlet başçysy iş maslahatyna gatnaşçylar ýüzlenip dowam edýän möksulmeýin oba hojalyk işlerini ýokary guramaçylykla geçirmegiň we gally orogyna gowy taýýarlyk görmegiň ähmiýetini üns çekdi. 28 aprelda prezident Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça mejlisiň başlygy Gulmanowa Kolumbiya Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşary we doluq tiýerli ilçisi Hector Isidro Arenas Neyradan ynanç hatyn kabul etdi. Diplomata Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň esas ugrulary, mejlisiň düzümi we alyp barýan işleri bilen tanışdyryldy. Duşuşyň başynda iki tarapdaýyn şolsana halkara guramalaryň ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine ýola goýulýan gatnaşyklar barada özara pikir alşyldy. 29 aprelda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arqadağ şäheriniň ikinji tapgyryny gurulýan meýdan durmuş maksatly desgalaryň şekil tatlamalary bilen taşdy. Taparyň dowamyny Türkmen halkynyň milli lideri şäher teýilgähiniň, çağalar dinjalşy teýilgähiniň, meçidiň we akylly şäher konsepsiýasynyň çäklerine gurulýan beýleki desgalaryň şekil tatlamalaryny gözden geçirdi. Gurbanuly Berdimuhammedow şekil tatlamalary synap, olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzejişlerini geritdi. 29 aprelda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Manakanyň şahzadasynyň geňişçisi, parahatçylyk we sport guramasynyň prezidenti we esaslandyrjysy Joel Buzy bilen duşdy. Söhbetleşigiň dowamyna Joel Buzy Manakanyň şahzadasy Albert II-niň we şahydy Stefaniýanyň mehirli salamyny ýetirip, Manaka knyazlygyna Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanýan parahatçylyk dörejilikli daşary siýasatyny ýokary baha berilýändigini aýratyn belledi. Taraplar iki tarapdaýyn gatnaşyklary hassa pogtalanyrmagyň möhümdigini nyktadylar. 29 apreldan 1 may aralygynda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna halkara sowda we hyzmatlar sergi ýarmarkasy geçirildi. Dünýäniň 35 ýurdundan 250 wekili bir ýere jemlän sergi ýarmarka kiçik we orta karhanalary gollamak, olaryň halkara ykdysadyýata goşulmagyny üpçün etmek, Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini öňe sürmek, milli ykdysadyýatyň esas pudoklaryna maýa goýumlary çekmek maksadyna gönükdirilendir. Sergi zowluklary, elektron sowdasy, logistika, oba hojalygy, sarp ediş harytlary, senagat önümleri we innovasiýon çözgütlere bagşlandy. Çäräniň çäklerine Türkmenistana halkara ölümlerine laýyk gelýän hil üpçünçiligi atly halkara maslahat geçirildi. Onu ýokary tehnologiýalar bilen üpçün edilen karhanalar döretmek, bar bolanlaryň işini döwre wagtlaşdyrmak, önümleri halkara hil ölçeglerine laýyk sertifikatlaşdyrmak, eksport işini ösdürmek ýaly ugrullarda özara pikir alşmalara giň orun berildi. 26-28 aprelda
aprelde Özbekistanyň Xiwa şäherinde 4-nji Halkara Bagçylyk Sunugatynyň festivali geçirildi. Dünýäniň 40-dan gowrak ýurdundan 200 goloý wekili bir ýere jemlän festivale türkmen bagçylarym gatnaşdylar. Festiwaliň emiller toporunyň gelen netijesine görä, Türkmenistanyň halk bagçylar toporu 1-nji orna hemde 5000 Amerikan dollar meçberini pul bayragyna nasip boldular. Festiwaliň baş bayragy bolsa Azerbaýjanyň aşyklar toporuna goşuruldy. 30 aprelde Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Germaniýa Federatiw Respublikasynyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier'iň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Taraplar söhbetdeşligiň dowamynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Himýa senagaty, owa hojalygy, saglyk goraýyş, ulug, dokma pudoklary iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlarynyň hataryna görkezildi. Şunun bilen birlikde ýaşyl ykdysadyýet, energiýanyň gaýtadan dikeldilmegi çeşmeleri we innowasion tehnologiýalar hyzmatdaşlygyň täze ugurlary hökmünde belenildi. Türkmen halkynyň milli lideri Germaniýa Federatiw Respublikasynyň federal prezidentini öz üçin üstlenlik amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäge çagyrdy hemde onuň 12 dekabrda Aşgabatda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli geçiriljek halkara forma gatnaşmagyna ynam bildirdi. Türkmen Hawa ýollary agentligi 2 maýdan başlap Aşgabat, Moskwa, Aşgabat ugru boýunça dowamly uçuşlar gaýtadan dikeldi. Uçuşlar hepdede 2 gedek duşanma we anna günleri boýunluk 737-800 uçurlaryny amala aşyrylýar. Şeýle hem aviakompaniýa hepdede 2 gedek çarşenme we ýekşenme günleri Aşgabat, Kazan, Aşgabat ugru boýunça uçuşlary amala aşyrmak meýilleşdirýär. Uçuş tertibine laýyklykda Kazan şäherine ilkinji gatnaw 4-nji maýda amala aşyrlar. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Somali Federal Respublikasynyň Türkmenistanaky elçisi Fathuddin Al-Muhammediň arasynda duşuk geçirildi. Duşugyň dowamynda Türkmen-Somali gatnaşyklaryny mundan beýle hem fotolandyrmak bilen baglanşykly bir näçe meseleler ara alynyp maslahatlaşyldy. Taraplar iki ýurduň daşary siýasat edaralarynyň arasynda siýasy geňeşmeleriň geçirilmeginiň iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny ösdürilmegine möhüm terg berjekdigini bellediler. 1-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow iş sapary bilen Balkan welaýatyna bardy. Döwlet başçyny Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk. Ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji halkara maslahatynyň geçiriljek ýerine alınıp berilýän guruluşyk we awadanlaşdyryş işleri bilen tanışdy. Bu ýerde prezident Serdar Berdimuhammedow guruluşyga alınıp berilýän desgalaryň şekil taslamalary görkezildi. Döwlet başçyny şu ýylyň möhüm wakalarynyň biri boljak bu halkara maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmek üçin ähli derur çäreleriň görülmeligini belledi we bu barada deýişli tapşyryklar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş saparynyň dowamyny bu ýerde ministrler kabinetiniň giňişleýin göçme mejlisine geçirdi. Mejlisde awgust aýyna awada milli siýahatçylyk zolugyna geçiriljek. Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk. Ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji halkara maslahatyna taýýarlyk görmek bilen bagly meselelere garaldy. İlki bilen Milli Parlamentiň ýolbaşçysy Gulmanowa halkara maslahatyň çäklerini guraljak parlamentary forma taýýarlyk görülüşi barada aýtdy. Soňra vice-premierler we ministrler kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory, Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary, Goranmak ministri hemde Balkan welaýatynyň häkimi gödökçülük edýän düzümlerini bu halkara maslahata taýýarlyk görmegiň çäklerini alınıp berilýän deýişli işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçyny Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde geçiriljek bu halkara ähmiýetli maslahata gowy taýýarlyk görmegiň wajypdygyny nyktady. 2-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatynyň Jebel şäherçesiniň golaýynda gurulan täze halkara Hawa mendiliniň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Döwrewap halkara Hawa mendili sagatda 100 ýolagça hyzmat etmäge niýetlenenler. Desga Balkanava şäherinden 20 km demir gazyk gün watarda we Molla Garaş paxanysyndan 4 km uzaklykda ýerleşýär. Açylyş dawrasynyň barşyna halkara guramalaryň we daşary ýurt kompaniýalarynyň ýolbaşçylary hem çykyş etdiler we täze halkara Hawa mendiline deýişli guýanamalar goşurdylar. Soňra prezident Serdar Berdimuhammedow bu ýerde Türkmenistanyň we daşary ýurt aviakompaniýalarynyň Hawa gemileriniň ilkinji gonuşlaryny synlady.
29 martda Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howannarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça hayır tahabat gaznasynyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasebetli parahatçylyk we ynanşmak gele çağalaryň hatirasyna halkara işiniň ötüşi atly halkara maslahat geçirildi. Onuň jemleýiji resmi namasy Birleşen Milletler Guramasynyň resmi dillerine terjime edilip, Baş Assambleýanyň 79-njy sessiýasynyň gün tertibiniň resmi namasy hökmünde ýaýratyldy. Dünya täzelikleri. 2025-nji ýylyň may aýynda Russiýanyň Ilmler Akademiýasynyň Kosmos Gözlegleri Institutunyň gün astronomiýasy barlykxanasynyň alymlary geomagnet bozulmalarynyň bir näçe möhüm döwrüni çaklaýarlar. Ay 1-nji may magnitosferasynyň tolkunmasy bilen başlar we 2-nji maýda güýçli magnet hadisasy Kappa şkalasy boýunça 5 garaşylýar. 3-nji 4-nji maýda gysga wagtlyk durnuklaşandan soňra ýene 5-nji we 7-nji may aralygynda güýçli magnet hadisasy bolar. 11-nji maýdan 17-nji may aralygynda asuda geomagnet döwrü bolar diýip çaklanýar. Emma 18-nji we 21-nji may aralygynda ýene işeňlik artar. Magnet meydanynyň ütgemegine duýgur adamlara bu çaklamalary göz öňünde tutup, saglyk bilen bagly bolup biläjek ütgeşmelere taýýarlyk görmek maslahat berilýär. Beýik Britaniýadan alymlar topary tiranozawryň DNK-syny we kollagen böleklerini ulanyp, bu gadymy ýyrtyjynyň dersini döretmek taslamasyny eglan etdiler. Gözlew üçin esasy çeşme 1998-nji ýylda Montana şäherine tapylan tiranozawr Rex'in öz bolşul garnylary bolar. Ondan dinozawrın kollagen böleklerini we hatda gan bloklaryny almak mümkin boldy. Gözlewçiler kollagen ýygyderligini täzeden gurmak we laboratoriýadaky material ösdürmek üçin genetik materialy deri öýjüklerine girmek usuly döretdiler. Taslamanyň esasy maksady ýokary çydamly we biodargap bilen adaty deri önümçiligine alternatiwa hökmünde biologik taýdan meňdeş tiranozawryň dersini döretmekdir. Nepalyň häkimiýeti dünýäniň eng beýik tepesi bolan Everestde 849 metr çykmagyň täze düzgünlerini işläpdi diýer. Endiňe 7000 metr belentlikdäki eng bolmanyna bir Himalay tepesine çykmak tejribesi bolan alpinistler dağa çykmak üçin ruhsatnama aldylar. Bu karar Nepalyň häkimiýeti aşy köp. Şol sanda ýeterlik taýýarlyk bolmadyk adamlara hem ruhsatnama bermekde tanqidlanmadan soň kabul edildi. Rak keselini bejermegiň täze usuly Detroitdaky William Beaumont adynaky Carwell Health lukmançylyk merkeziniň hünärmenler tarapyndan üstünlikli ulandy. Amerikalı alımlar ilkinci gedek proton duga tehnologiýasyna agressiw çişe garşy görüşmek üçin ulandylar we minimal ziýanly täsir bilen oňy netijeler gazandylar. Kazakystan maýdarlar üçin wiza bermegiň düzgünlerini täzeldi. Kazakystanyň içeri işler ministrligi ýurdun maýy goýum taýdan özüne çekijiligini ýokarlandyrmak we maýdarlara wiza bermegiň täze düzgünlerini tasdiklady. Kazak kerhanasyna ýa-da ýerli kompaniýa tarapyndan kagydlara 300 000 Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň dolarlaryndan köp maýy goýan daşary ýurtlar inni 10 ýyla çenli ýaşamak hakynda ygtyýarnama almagy mümkinçilik döredýän altyn wizany almak üçin elektron ardy berdiler. Sport täzelikleri. Barcelona futbol boýunça Ispaniýanyň kubogynyň finalyna Madridin Realyndan goşmaçy wagtda 3-2 hasabyna üstün çykdy. Gök kırmızılaryň düzüminde Pedri, Ferran Torres we Jules Koundé tapawutlandy. Realyň gollaryny Kylian Mbappé we Aurelien Tchouameni geçirdi. Bu Barcelonanyň Ispaniýanyň çempionatyna we Superkubogyna ýeňişlerinden soň bu mewsümde Realyň 3-nji gezek üstün çykmagy boldy. Türkmenistanyň ýygynda hokey boýunça 3-nji diwizionyň A toparyna geçirilýän dünýä çempionatynyň soňky tapgaryna Günorta Afrika Respublikasynyň ýygyndasynyň goşmaçy wagtda üstün çykdy. İstanbul'daki duşuğun esasy wagty 5 hasaba bilen tamamlandy. Goşmaçy wagtda Kerwan Bayliýewiň garşydaşynyň dergödesine salan şaýbasy türkmen toparyna ýeňiş getirdi. Günorta Afrika Respublikasyna garşy üstünlikli oýunyň netijesinde Aliyat Weliýewiň topary ýaş tertibinde 2-nji orny we kümüş medallary eýledi. Türkmenistanyň wekili Oguljan Ruslanowa judo boýunça Berlin Millennium Team Cadet European 2025 ýarşyna 70 kg çenli agram derejesinde 1-nji medal gazandy. Bäsleşige 16 ýurtdan 39 turgan gatnaşdy. 16 ýaşly türkmen judoçysy münmere barýan ýolly 4 ýeňiş gazandy. 2 gezek Germaniýanyň wekillerini we 1 gezek Lüksemburgyň hemde Latviýanyň turganlaryny ýeňdi. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal websaytymyzdan doluguna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň Türkmen Portal sizden iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.